Salam hormatly watandaşlar. Men ýene siziň bilen Myrat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen bir edýän eksperimentimi etjek bolýan. Ine men düýnki gepleşikde size Garagum etrabynyň häkimi bandit Bally Atamyradowiç Ballyýew hakynda gürrüň berdim. Şu kezzap, alkaş, halkyň arasynda alkaş diýilýär, irden agşama çenli argylyp ýör. Şul alkaş halkdan ýaňky ýagny etrabyň adamlaryndan parahorlyk edip pul aljak bolup ýa ýerlerini sürýär, ýa bir zada rugsat berip ertesi gelip traktorlar bilen ýaňky goşunlar bilen ýerler sürüp tekizläp gidýär, ýa para alýar, ýa şantaž metodyny ulanýar. Garaz, şul ýörite kezzap goýlan kezzap, şu Mary welaýatynyň häkiminiň üsti bilen goýlan kezzap öz halkyny gynap dur. Men näme üçin şul etrabyň ýagdaýlaryny gürrüň berýän, ine şul etrabyň ýagdaýlary beýleki etraplarda-da ýaly. Ýöne iň haramzadasy, ýaňky hemme etraplaryň iň çempion haramzadasy Bally Atamyradowiç Ballyýew. Garagum etrabynyň ýaňky häkimi. Bu bize DWT-niň adyndan iň uly kezzap we ýalançy alkaş diýip diplomyny alar, nesip bolsa. Biz indi etraplaryň arasynda iň kezzabyň kezzabyna diplom berjek bolýas, ýagny internetde-de goýjak şo diplomy. Şo diplomyň ady kezzaplyk diplomy birinji derejeli. O diýmek, şu Türkmenistanyň içinde kezzaplykda birinji derejeli kezzap adam häkim diýip. Ine şu diplomy biz internetde ýörite wideolar edip goýar durarys. Ikinji ýerde kim, üçünji ýerde kim. Ine şonuň üçin biz sizden haýyş edýäs, siz şu kezzaplary tanýaňyz, işleşýäňiz, hormatly daýhanlar. Şonuň suratlaryny, telefonlaryny, edýän ýaňky şantažlaryny, kezzapçylyklaryny bize iberiň telegramda. Şu telegramda ýaňky sobaçka Kurbanow MKA, Kurbanow MK diýen neme iberiň. Men alyp şulary bütin dünýä belli edip diplomyny ýaňky kezzap diplomyny şuňa bereris. Berdimuhamedow kezzaplaryň iň ýokarky derejede ýaňky generalnyý kezzap. Ine onuň aşagynda ine birinji kezzaby biz ýaňky size beýan edýäris. Bally Atamuradowiç Ballyýew Garagum etrabynyň häkimi. Men gysgaça özi barada aýtsam, şul bir alkaş. Şul adam hiç wagt öz halkyna, ýaňky etrabyň adamlaryna, daýhanlaryna kömek edeýin diýen niýeti ýok. Bul adamlaryň ýerlerini alyp, bir bahynjyk tapyp, şol ýerde 200 gektarda pomidor ekdirýär. Birki sany adamy häkimlige alyp, ýaňky onam önümçi edip, ýaňky glawnyý inžener edip, ýa glawnyý agronom edip, ony öz ýaňky alan hökümediň ýerlerinde pomidor ekdirip, işledip, ony satdyryp, şo dohodyny jübüsine urýar. Şu ýaly kezzapçylyk edýär. Bolmasa adamlar bilen şertnama baglaşdy. Ýaňky mekgejöwen ekmek üçin rugsat berdi. Adamlar mekgejöwen edip, ýaňy ösüp başlanda men düýnki wideoda görkezdim. Öz traktorlaryny getirip bulary gorkuzyp, ýaňky şol mekgejöweni sürüp goýberýär. Şol ýerde düýn häkimiň orunbasaryny urdular. Düýn, düýn ýagny bazar gün şo ýerde bir biziň watandaşymyz, bir daýhan ady Kakabaý Berdi, Kakabaýew Berdi şol özüni traktoryň aşagyna goýjak bolup, ýaňky uly päsgelçilikden muny halas edýärler, uly betbagtçylykdan halas edýärler, ýüreginden tutup reanimasiýada ýatyr şol adam. Sebäbi şoň ýerini sürdüler. Hemme karz alyp, ýaňky çagajyklar bilen işläp, işläp şo ýeri mekgejöwen ýetişdirip bolup durka gelip süpürip gidýärler ony, sürüp gidýärler. Mekgejöwen işini görýärler. Indi ol adam karzy, karzy depesinden eklenmäne pulum ýok, gün nähili görjek, görjegini bilenok-da reanimasiýa düşdi. Ine şu ýaly taryhlar, wakalar bolup geçýär Türkmenistanda. Gynansagam, Türkmenistanyň prezidenti özi buýruk berýär, näme etseňiz şony ediň, gysyň saklaň diýip. Mary welaýatynyň häkimi şulardan pul ýygnamaň muň shemasyny Garagum etrabynyň häkimine berýär. Bulam kezzap, alkaş. Şuň elleri bilen pullary ýygnadyp öz jübüsine alýar. Ine bu bir shema. Milli howpsuzlyk komiteti ministrligi nirä seredýär? Ine Türkmenistanda haos DWT edýär, aktiwistler edýär. Ho, aktiwistler entek bir haos hem edip görenok. Ine edýän adamlar. Türkmenistanyň döwlet gurluşynyň düýbüne palta salýanlar şular. Türkmenistanyň halky öz hökümedi ýigrener ýaly ine edýän adamlar. Nirä gelýäňiz? Sizem şo dolyda. Egerde siz hiç zat etmeýän bolsaňyz, prokuratura hiç zat etmeýän bolsaňyz, siz şo dolyda. Ine Berdimuhamedow ministr howpsuzlyk minist milli howpsuzlyk ministriniň ýolbaşçysyny aýyrmana iň uly betbalykçy, betbagtçylykly günä. Prokuraturanyň ýolbaşçysyny aýyrmana ine betbagtçylykly günä. Siz bulary başga bir kiçjik sebäp boýunça aýyrýaňyz, öz ýegeniňize ýaňky täsir berdi, eýtdi, beýtdi. Ine, halky gyrýan adamlar. Näme üçin siz şulary işden aýyraňzok? Näme üçin kabinet ministr geçirip, şolary işden aýyraňzok? Şu hemme edýän haramlyklaryny häkimleriň halkymyz görüp dur. DWT baranda arz hemme arzalary seredip şul adamlar jenaýata çekilerler. Jenaýatdan gider diýip pikir edäýmäň. Şonuň üçin siz hökümetdäki oturan banditler, häkimler däl. Siz banditler, siziň adyňyz Mary welaýatynyň bandidi, Garagum etrabynyň bandidi. Indi biz geliň bir bandide jaň edeli. Onuň adam Bally Atamyradowiç Ballyýew, Garagum etrabynyň bandidi ýa-da Berdimuhamedowyň kanuny boýunça, Berdimuhamedowyň pikir edişi boýunça häkimi. Geliň şoňa jaň Näme üçin şul adam? Onda biz geliň häkimlige jaň edeliň. Garagum etrabynyň häkimligine jaň edeliň. Kezzap bandit halkyna duşman bolan Bally Atamgaş Ballyýew bilen gürleşjek bolalyň. Şu nomerleri internetden aldym. Ine şulara jaň etjek bolup, bu nomerler işlänok. Häzir Mary welaýatynyň jaň edeli. Mary welaýatynyň häkimine jaň edeli. Ýene synanyşyp geçeli ýaňky Garagum etrabynyň bandidine jaň edeli, hany alýan, almaýan göreli. Mümkin men ters aýdýandyr. Okey, ine şu internetdäki nomeri stansiýa birikdirmedik diýip jogap berilýär. Hany ýene birine jaň edeli, ýaňky Mary welaýatynyň esasy bandidine jaň edeli, häkimine. Şu näme diýýär? Ine, Mary welaýatynyň häkimligine jaň edeli, esasy bandidri ýaňky häkim bilen gürleşjek bolaly. Şu Mary welaýatynyň sekretarynyň ýaňky telefony. Häzir Aşgabat wagty bilen 18 sagat 33 minut. Mümkin bular işinden gidendir. Ol mümkindir. Hiç kim alanok. Ýene bir nomer bar, oňa-da bir jaň edip göreli. Mümkin hiç kim ýokdur işde häzir 18 sagat 34 minut Türkmenistanda Mary welaýatynda mümkin hiç kim ýokdur. Men bir şu material boýunça ýörite wideo ýaparyn, ýagny şularyň işleri boýunça, şularyň näme edýäni boýunça. Ýagny häzir Mary welaýatynda hiç kim alanok. 18 sagat 34 minutda häkim ýerinde bolmaly. Ýa-da eger-de meýdanlara aýlanyp ýören bolsa, halka hyzmat edýän bolan bolsa bandit, ol mümkin däl ýöne hökmany suratda orunbasarlar ýa-da şu ýerde esasy spesialist, glawnyý spesialistler ýa-da biri bolmaly. O bolmasa häkimligiň nomeri başga bir adama ýaňky transfer edip astrent ýa-da dežurnyý, şu dežurna geçmeli. Bularda olam ýok. Bular halk üçin hyzmat etmeýär. Bular öz jübüsine hyzmat edýän adamlar. Bolýar. Ýene-de bir bir gezek ýaňky Garagum etrabynyň esasy bandidi bolan hekimi Bally Atamyraç Bally Ballyýewa jaň edip göreli. Mümkin alar. Mümkin biziň bagtymyzdan geler. Men esasy jaň etjek bolýan zadym şol kezzapdan sorajak bolýan, nämäň esasynda, haýsy kanunlara esaslanyp, aha, alýar. Hadi tüweleme. Şansymyz bolsa gürleşeris. Jaň edip sorajak bolýan zadym şul kezzapdan siz aha eýýäm Siz nämäň esasynda, haýsy kanunlara esaslanyp, haýsy prezidentiň görkezmesine esaslanyp, adamlaryň, ýagny daýhanlaryň mekgejöwenini, günebakaryny sürýäňiz? Nämäň esasynda siz şolardan Alo, salowmaleýkim. Bally Atamyradowiçmi? Siz Garagum etrabynyň häkimimi? Salowmaleýkim. Men şol bir şo ýerdäki bolup geçen zatlardan habar tutjak bolýan size, sizden. Şo ýerde Garagum etrabynda Alo. Tarp ýer diýen daýhan birleşiginde siz ýaňky daýhanlaryň ýerlerini sürüp ýörsüňiz. Mekgejöwenini. Intek bitmedik zady, intek näme üçin şony edýäňiz? Men DWT lideri Myrat Gurbanow. Myrat Gurbanow. Men Fransiýadan size jaň edýän, Fransiýadan jaň edýän. Türkmenistanyň halk herekediniň, ýagny Demokratiýa Watan Türkmenistan halk herekediniň herekediniň lideri men. Ine sizden soraýan. Ine şo ýerdäki etrabyň adamlary maňa närazyçylygyny bildirýärler. Ine şu ýaly häkim, Garagum etrabynyň häkimi ine biziň kanunlarymyzy bozup, bozup şert çekilen şertnamalary bozup biziň ýerlerimizi sürýär diýip aýdýarlar. Siz Kakabaý Berdiýewi bilýäňizmi? Ol reanimasiýa düşdi. Habaryňyz barmy şondan? Kakabaý Berdiýew. Kakabaýew Berdi. Reanimasiýa düşdi. Siziň şol ýer sürmegiň netijesinde. Bilýäňmi şony? Ýok. Siziň etrabyňyzdaky Tarp ýer daýhan birleşigiň agzasy hawa, näme üçin şol reanimasiýa düşýär, näme üçin özi traktoryň öňüni açjak bolýar, näme üçin ýerleri sürýäňiz, haýsy kanun esasynda siz şony edýäňiz? Şony düşündirseňiz näme? Türkmenistanyň Halk hereketiniň Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk hereketiniň ýolbaşçysy men, Myrat Gurbanow. Türkmenistan Halk Hereketiniň Türkmenistanda Aşgabatda oturýan. Ýok, Aşgabatda oturamok men. Ýok, Aşgabatda däl, Fransiýada oturýan. Ana telefony goýdy. Sebäbi e, telefony goýdy gorkup. Men Aşgabatda oturýan diýip aldap bilýärdim bolun ýöne men şony edemok. Hiç wagt sebäbi bular bilsin nireden jaň edip, nireden soralýanyny. Hormatly hormatlanmaýan bagyşlaň, hormatlanmaýan Türkmenistanyň prezidenti esasy Türkmenistanyň bandidi Berdimuhamedow. Ine siziň Kiçijik etrapdaky kezzabyňyza men jaň etdim. Onuň ady Bally Ballyýew, Bally Atamyradowiç Ballyýew. Ýaňyja gürleşdim. Şul bir alkaş. Ertirden agşama çenli arak içip, adamlary terrorizirowat edip, ýaňky şantaž edip pullaryny alyp ýör. Siz şuny aýyrmasaňyz, siziň aýyrýan adamlaryňyz diýmek mundanam beter bir parahorçylyk edýärler. Onda diýmek siz ýaňky şu döwlet parahorlukda, şu döwlediň hökümedi parahorlukdan ýasalan, parahor adamyň niýeti bilen gurlan parahor hökümedi bolýar. Siz bir banditler, bilýäňizmi şony? Köşgüňizde krokodila ýaňky nahar berip, ol akullara nahar berip, geroin uryp, saz çalyp otyrsyňyz, daşyna çykman gorkup. Ine bolup geçýän zatlar. Kakabaýew Berdi reanimasiýa düşdi. Özüni John Deere-iň tekeriniň aşagyna atjak bolup zordan halas etdiler adamlar. Mejbur boldy. Ine şul ýaly ýagdaý hemme etraplarda. Suwuň ýetmezçiligi. Suwa suwlary getirjek bolup öz pullaryny goýýarlar. Özleri gidip kanallary gazyp gamyşlary kesýärler. Hany siziň traktorlaryňyz? Hany siziň logistikany edip adamlara suw eltip berip, şoň suwuň puluny ýaňky şulardan talap edişiňiz? Ýog-a. Siz ne suw çekýäňiz, ne şulara kömek edýäňiz. Suwuň pulunam alýaňyz, traktoryňam pulunam alýaňyz, traktoryň benzinine çenli alýaňyz halkdan. Oba hojalygy ýykdyňyz. Indi men hormatlanmaýan kezzap Bally Atamyradowiç Ballyýewe ýüzlenýän. Ýoldaş Gargum etrabynyň esasy bandidi Hökümet tarapyndan işlenilýän Hekim atly esasy bandit. Siz Gargum etrabyny çökerdiňiz. Siz daýhanlary şol bir derejä ýetirdiňiz, indi şular sizi gözläp, tapyp ýabaklarlar. Eýýäm siziň orunbasaryňyzy urup, siz gaçyp gitdiňiz şo ýerde. Barman, traktoryňyzy sürüp, polisiýany sürüp. Olar ýaly etrap dolandyrylanok. Siziň edýän häzirki işleriňiz ine DWT baranda siz jenaýata gidersiňiz bilýäňizmi? Şol reanimasiýa düşen adam Hudaý saklasyn öläýse ýa bir zat maýyp bolaýsa siz ömri ötinçä ýaňky maşgalasynyň şoňa pullaryny tölärsiňiz, posobiýalaryny. Bilýäňizmi şo kanun esasynda şo. Jenaýatda oturarsyňyz şo ýerde işledip şo pullaram şolara geçiriler habaryňyz barmy şondan? Olar ýaly adam köp bolsa, onda hemme adamlara işläp geçirersiňiz. Bütin ömrüňizi ýaňky ispravnik koloniýalarda işläp geçirersiňiz. Bilýäňmi şony? Iki şaý käse arak urup, hiç zat bilemok diýip öz-özüňizi ýaňky başga planeta akitmäň. Gaty çalt ýagdaýda geler şu jenaýat jogapkärçilik. Indi Mary welaýatynyň häkimine ýüzlenýän. Esasy Mary welaýatynyň bandidi bolan häkimi kezzap size ýüzlenýän. Siz Bally Atamyradowiç Ballyýewi şu jenaýat işe iterýäňiz. Näme üçin? Adamlardan pul aljak bolup, bular bilen mekgejöwene şertnama baglaşyp, bular ösdürensoň indi hiç yzyna gidip bilmeýänini bilip, indi sürüp şugundyr ekdirjek bolmasa wzýatka beriň diýip basyş edýäňiz. Hany prokuratura welaýatyňky? Hany Milli howpsuzlyk ministrligi? Bu näme Türkmenistanyň howpsuzlygyna palta uranokmy? Ýa siz näme bizi idiot diýip hasap edýäňizmi hemme türkmenistanlylary? Näme üçin üns bereňizok? Sebäbi siz hemmäňiz parahorçylyk sistemaň esasy elementleri. Içeri işler ministriniň ýolbaşçysy. Prokuraturanyň ýolbaşçysy, etrap, welaýat ýolbaşçylary, MHM gullugynyň ýolbaşçylary, etrap, welaýat, şäher, ýagny Türkmenistanyň, döwlediň häkimler, hemme häkimler 90 prosentini jenaýatçy, korrupsioner, kezzaplar. Onsoň biz näme üçin, ýagny Türkmenistan näme üçin galsyn? Galybilmeýär. Näme üçin biz bagtly ýaşaly? Hiç wagt bagtly ýaşamaly. Öňümiz garaňky, garaňkam bir reňk. Biziň öňümizde hiç zat. Ol e, kosmosda çorna dyra bolýar. Şo ýere bir barsaň, ýaňky ýitirim bolup gidýäň, pytrap gidýäň. Nirä baranyňam bileňok. Ine şu garaňky diýýäniň, gijäň garaňkysy, ol bir ýagtylandyryp boljak bir ýer. Biziň barýan ýerimiz garaňkam däl. Biziň barýan ýerimiz gara deşik kosmosyň. Sebäbi biziň hökümimiz şeýle. Hormatly daýhanlar, ine men size ýüzlenýän. Siz ýaňyja Bally Atamyradowiç Ballyýewiň esasy Garagum etrabynyň bandidi, ýagny häkimi, häkimini eşitdiňiz. Şul adam öz kezzapçylygy bilen sizi gysyp dur. Üýşüň, birleşiň. Eger-de iş taşlap bilmeýän bolsaňyz, üýşüň-de öz öz ýaňky ýerleriňizi goraň. Narodny halk oboronasyny ediň. Halk goranmagyny ediň bir on, on bäş, 20 adamdan alyň eliňize pil, ýabak garaşyň. Bir ýerde bir zat boldugy bolsa uçup baryň şo ýere. Goraň öz ýerleriňizi. Prokuratura, MHM, polisiýa bizde ýok. Bular Türkmenistan hökümeti bolmaly hökümetiň gapdalynda korrupsion bandit hökümeti gorap, ine şolar goraýarlar olar. Olar siz goramaz, ýa ol kanunlary goramaz, goramaz ýa-da konstitusiýany goramaz. Şondan diýen, indi siz öz goranmak ýaňky e, brigadalaryňyzy goranmak toparlaryňyzy döretmeli. Her etrapda goranmak topar bolmaly. Her obada öz goranyş topary bolmaly. Aýal, gyz diýmän, erkek diýmän goranyş topar. Eşitdiňizmi, uçup barmaly şo ýere, işiňi taşlap, maşgalaňy taşlap, siz öz ýerleriňizi, pul goýan ýerleriňizi, azap goýan ýeriňizi goramaly. Onsoňam şertnama boýunça siz bozdumy şo şertnamany? Mekgejöwen aýyrdymy? Şertnama boýunça pagta ýygmalymy? Ýygmaň. Sebäbi sen şertnamany bozup ýörsüň. Biz näme üçin öz tarapymyzdan şony etmeli? Düşündiňmi? Gowy taýak iýip görsün şol hökümetden. Etrabyň esasy bandidi, hekimi. Ondan gepe düşüner. Häzir üstüňizden gülüp aýlanyp parahorluk edip ýör. Indi Milli howpsuzlyk e, ministrine aýdýan, siziň üçin informasiýa. Ine Bally Atamyradowiç e, Ballyýew 200 gektar pomidor ekdirip hökümetiň ýerinde şo ýerde öz häkimligine işgär alyp şo ýerde işledip şoň dohodyny gün jübüsine urýar. Diňe şoň üçin şu diýmedim diýende hökümetiň puluny iýip 10-15 ýyllyk jenaýata çekilmeli adam. Diňe şol. O pomidorlar intek bitip dur. Ony baryp tapyp bilýäňiz. Ony ýaňky geçenmişde ýa geljekmişde zat däl. Ine şu gün gidip barlasaňyz, şony tapyp şu kezzaby basyp bilýäňiz. Şony edibem halkyň öňünde kiçijik terrorist abraý däl-de, kiçijik hakyky abraý gazanyp bilýäňiz. Men şunuň bilen öz gepleşigimi gutarýan, hormatly daýhanlar. Türkmenistanda daýhan partiýasy bar. Türkmenistanyň daýhan partiýasynyň kömegi bilen biz hemme ýerde maglumat alyp durus. Esasy Garagum etrabyndan men näçe köp ýa material berýän, beýleki etraplardan material köp. Hemmesini aýdyp bolanok. Şu birini iň esasy bandidini, kezzabyny size görkezmek üçin edýän. Şo ýerde adamlar öz ýerlerini gorap, öz önümlerini gorap, öz ekinlerini gorap, reanimasiýa düşüp, ölüp gidip oturan görnüş. Şonuň üçin siziň goragyňyz, siziň bagtyňyz, siziň geljegiňiz diňe siziň eliňizde. Berdimuhamedowyň elinde-de däl, ol kezzap hekimler, ganhorlar olaryň elinde-de däl, MHM-iň elinde-de däl, polisiň elinde-de däl. Siz bir üýşüp, öz goranmak toparlaryňyzy gursaňyz, öz ýerleriňizi gorasaňyz, bagtly durmuş ýuwaş-ýuwaşdan geler durar. Kanunlar ýuwaş-ýuwaşdan işläp durar. Eger-de Türkmenistanyň kanunlary işlemeýän bolsa, Eger-de ýerindäki banditler, häkimler şertnamalary etmeýän, ýaňky borç, şertnamadaky borçlaryny ýerine ýetirmeýän bolsa, onda siz nämä garaşýaňyz? Diýmek, şu kanunlar, şu ýaňky şertnamalar işlänok. Ony Türkmenistanyň prezidentinden başlap hemmesi bolup ýatyr. Siz näme üçin onda öz ýerleriňizi şu Türkmenistanyň kanuny esasynda goraňzok? Hakyňyz bar. Topar döretmäge hakyňyz bar goranmak. Düşündiriň polisiýa. Şeýdip biz sizden öz topragymyzy goramasak, siz how talap talap bizi bankroda aňyrda dursun. Ölüp gidip otyrys reanimasiýa düşüp. Ne suw eltilýär, ne ýaňky mehanizmler berilýär wagtynda. Hemme zady ylgap-ylgap öz puluňyzy goýup, bu ýerde ofitsialny, bu ýerde neofitsialny pullaryňyzy goýup, bulary parahorlary saklap gezýäňiz. Indi bes etmeli. Besdir indi. Türkmen galmaly. Türkmen öz durmuşyny özi çözmeli. Ol kezzaplara öz durmuşyny, öz ykbalyny ynanmaly. Ine men şoň üçin DWT toparyň ýolbaşçysy hökmünde sizi çagyrýan, öz bähbidiňizi, öz bagtyňyzy, öz azatlygyňyzy eliňize alyň. Boldy indi, biz hiç zada garaşmaly däl. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk, Nesip bolsa DWT göreşini alyp barýar. Biz näçe çalt ýeňilsek şol gün başlap Türkmenistan düzelip kanunlar işläp oba hojalygy galdyryp oba hojalygyň Türkmenistanyň esasy girdejisiniň 60 prosentini berdir ýaly ederis. Biz diňe tebigat nebit nebit gaz baýlyklary satyp şondan pul býujete gazanmarys. Biz oba hojalygy galdyryp minimum 60 prosenti galdyrarys. Esasy Türkmenistany dolandyryp saklaýan pudak oba hojalygy. Eger oba hojalyk esasy pudak bolsa, onda ýerdäki zähmetkeşler, ýerdäki daýhanlar Türkmenistanda iň baý adamlar bolmaly. Ine biz şony size kömek edip, sizi baýdarys. Biziň maksatnamalarymyzda şu zatlar belli. Nesip bolsa şu maksatnamalary size ýetireris. Men bir gysgaça aýdyp geçipdim oba hojalyk boýunça. Şonuň üçin siz özüňiz öz bagtyňyzy biziň bilen göreşip getirmeli. Başga ýol ýok. Türkmenistanyň içinde her bir adam haýsy pudakda işlese-de şu banditlerden dynmak üçin öz kiçijik hereketini etmeli. Daýhanlar Türkmenistanyň esasy adamlarydyr. Esasy ýaňky möçberde adamlarydyr. Biz size garaşýas. Biz size haýyş edýäs. Indi besdir. Kezzapçylygy, parahorlukçylygy, banditçylygy biz duruzmaly. Biz Türkmenistany galdyrmaly. Täze Türkmenistanda iň baý adamlar siz bolarsyňyz, daýhanlar. Sebäbi esasy gymmatlyklary Türkmenistanda siz gazanarsyňyz. Size hökümet şu gazanýan sebäbiňize gaýtaryp hökman suratda şertler döredip, kreditler berip, mehanizmler siziň banklaryňyzy size açdyryp kömek eder. Elinden gelýän. Şonuň üçin hormatly watandaşlar öňe DWT diňe öňe. Sag boluň.